Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy zenan sürüjilere gözegçiligi güýçlendirdi. Polisiýa işgärleri ulog sürüp barýan zenanlary saklap, dürli bahanalar esasında olaryň sürüjilik şahadatnamalaryny alýarlar we uloglaryny polisiýanyň duralgysyna alyp gidýärler. Şeýle ýagdaý bilen ýüzbeýiz bolan Balkanly ençeme zenanyň anonimlik şertinde habarçymyda gurrun bermegine göre ýol polisiýasy indi bir hepde bäri aýal sürüjilere garşy reýd geçirýär. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri käbir zenan sürüjilere ulagynda goşmaçy enjamyň bardygyny, ýagny goşmaçy enjam daktyranlygyny bahana edýärler. Şol enjamy dakmaly däligi baradaky karary ýa-da kanuny görkezmeýärler. Şoňa meňde şaýyplamalar esasında başga da onlarça sürüjiniň sürüjilik şahadatnamasy alınıp uloglary jerime duralgysyna ekidildi. Dip adynyň efirde tutulmazlygyny soran zenan sürüji aýtdy. Onuň sözlerine görä aýalgylaryň ençemesi polisiýa işgärleriniň bu çärelerine nägilelik bildirip Türkmenbaşy şäher häkimligine arş şikaýet bilen ýüz tutupdyr we çäre görülmegini talap edipdir. Ýöne häkimligiň işgärleri aýalgylaryň şikaýetlerini derňäp, olary çözüp tapmagyň uğurlaryny gözlemegiň deregine zenan sürüjileri ýaş erkekleri göz süzdürmekde aýplapdyrlar. Häkimligiň bir bölüminiň aýal kätibi aýallara ulag dolandyrmak näme gerek? Barın öýüňize, çağalaryňyza, gaýanlaryňyza serediň. Köçeden bäri geleňiz ok. Ýaş erkeklere göz gızdyryp utanaňyz okmy? Ene mamalaryňyz maşyn sürüpmidi? Tehel erkinlik berdigi depe çykyp barýaňyz diýip arada şikaýet bilen baran aýalgylaryň ählisini kowup goýberdi. Dip zenan sürüji gurrun berdi. Azatlykda bu kätibiň şahsiýeti barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Şeýle-de azatlyk baýdylanlar barada Türkmenbaşy şäher häkimliginden we polisiýa müdürliginden kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 21-nji iýunda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 29-njy maddasynda Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlyklary, şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr diýilýär. Bu maddada deň hukuklylygyň jins alamaty boýunça bozulmagynyň kanunda bellenlen jogapkärçiligi eltýändigi hem aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanda aýallaryň we erkekleriň deň hukuklydygyna ýurdun aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyndaky kanununda hem kepil geçilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda häkimiýetleriň zenan sürüjileriň ulug dolandyrmagyny çäklendirmek çäreleri indi 5 ýyla goloý wagt bäri dowam edýär. Häkimiýetler bu çärelerini wagtal güýçlendirýärler. Dürli bahanalar esasında aýalgylaryň sürüjilik şahadatnamalary elinden alınýar we soňra ýyzyna berilmeýär. Şeýle-de aýalgylaryň möhleti dolan sürüjilik şahadatnamalary täzelenip berilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we türkmenstanlylar ýygyderli habar berýärler. Balkanda zenan sürüjilere garşy görülýän soňky çäreler ýurtda aýalgylara garşy gözegçilikleriň güýçlendirilen, olaryň daşky keşpleri şol sanda egen eşikleri we kosmetiki hyzmatlardan peýdalanmak mümkinçilikleri bilen bagly gadagynçylyklaryň ençemesiniň girdilen mahalyna gabat geldi. Aýalgylara beýleki çäklendirmeler bilen bir hatarda saçyny boýamak we aňyrtmak, botoks sanjymlaryny etmek, göğsüni ulaltmak ýa-da dodoklaryny çiğşirtmek gadagan edildi. Şeýle-de olary köçede erkek adamlar bilen elleşip ýöremek we awtologlaryň öňdäki oturuşlarynda oturmak hem gadagan edildi. Bu gadagynçylyklar prezident Serdar Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna geçmeginiň ýygyany şu ýylyň aprel aýyndan başlap güýje girdilip başlandy. Ýurtda aýalgylara girdilen bu çäklendirmeler we gadagynçylyklar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Zenanlar Edarasynyň ýerini ýetirji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär.